alyp goýýaňyz, yrym edýäňmi ýa? Yrym edýän. Şeýlemi? Gowy bolýamy şony alsaň? Aý köreden gelýän yrym-da, bela-beterden goraýar. Ha, bela-beterden goraýar. Hawa. Bir erikler pyhan ekenimmi? Hawa, ýaşyl erikler. Şeýlemi? Bişip başlapdyr, hä? Ha, hawa. Pyhy däde, onda soraglarymyzy başlabersek. Başlaber. Siz taýynmysyňyz? Aý, başarsam aýtjak, jogap berjek bolaryn. Pyhy däde, keýpiňiz kök dälmi häzir? Aý, ýagşy şükür Hudaýa. Men özüme degişliler ýylgyryşyp otyr-da daşyňda. O zaman neneň keýpiň kök bolmasyn? Şeýdemi? Hawa. Pyhy däde, onda gysgaça terjimehalyňyzy aýdyp berseňiz. Gysgaça terjimehalymy aýtsam, bäş oglum bar. Bäşde gyzym bar. Ine boldy on. Ejeleri bilen on bir. Men bilen on iki. Şo on ikiň içinde iň ulujasam özüm. Hany biliber. Ine otyrlar daşyndany. Bir tanyşdyraýsaňyz bu. Hä tanyşdyrsam-a bu oturan haky ejegiň maňa alyp beren gyzy. Ha, ony düşünersiňiz-dä. Hawa, bu ejegiň maňa alyp beren gyzy. Ine, ogullar, agtyklar hemmesem töweregimdäkiler, şuň içinde bir deli adam bar. Kim o? Onuň oturyşy oturan. Şu agtyk däl-de ine Diýýär, Agtygym, agty bolsa meň çawlugym. Şükür Hudaýa agtyk gördüm, çawluk gördüm. Indi görsem ýuwluk bolýar. Ondan aňry gerek dälem, ondan önen juwluk bolýar. Hawa. Bolýar dälmi şonda? Hawa. Ine, çawluk gördüm. Indi görsem Ýuwlup bolýar, ondan agyry gerek dälem, ondan önden juwlup bolýar. Birde haçanrak doguldyňyz siz? Eh? Haçanrak doguldyňyz siz? Köpden bäri bardy tüweleme Bigdä. Aý men näme? Haçanky Bigdäde siz? Haçan doguldyňyz şonam bir bilsek. Menä şony aýtmaga utanýan. Näme üçin? Aý näme ol şeý yzyma seretýän. Yzyma seretsem şol özüm bilen oýnan oglanlaryň hemmesi gitýän ýaly gidipdir. Içinde bir ýarymça menhäp mahallary giripdir. Beýlesi gitdi-de. Hawa. Seň näme, ýaşyň näçe diýseň, gijesini aýyrsaň 40 ýaşymda men şu wagt. Öz gören ýaşym. Gijesini aýryp çyksam. Hä. Ol ýaş ekeniňiz onda siz. Ýaş görünýäňiz. Ol ýaş bolman gijesini aýryň ýöne. Men o görmedik ýaşlygym-da. Gijesi näçeräk bar? Uklap. O-da şol ýaly. Hä. Hawa. Tüweleme. Onda on dokuzynjy ýyldan bolaýýamy? Men dokumentde ýigriminji diýip ýazyldy. Emma hakyky men on dokuzynjy ýylda doglan. Sen haýsy aýranydan dolupsyňyz, bahardan, gyşdamy? Adamlar Satirikler haýsy aýda dogulýar? Hä. Şu sorag gaty ýerlikli. Satirikler gyş dogar. Men bäşinji ýanwarda dogupdym. Hawa. Satirikler dil şerebeli adamlar. Olar gyş dogarlar. Lirikler bardyr. Söýgi bilen kowalaşýarlar. Olar ýaz dogar. Ýaz dogar. A samsykly tomus dogar. Hawa. A tahyrlar güýz dogar. Şo güýzem hasylyň bir iň pasylyň eçilýän wagtda şo wagtda. Tahyrlar güýz dogar. Soň bu. A samsykly tomus dogar. Ýöne Firdäl soň bu agyp sowuklarynyň bir öýkelejegi ýokmy bularyň şuny tomus sat diýip otyr. Ýok aňsat meňkide tomus dogýan ýok. Bularyň içinde tomus dogan ýok. Indi ýene sorag dandyr. Tüweleme şo maşgalaňyz bolup üýşüp otyrsyňyz. Hawa. Bu öz aramyzyň soragymyz ýöne. Berme, berme näme soramadyk. Şu öýde, öýde kim hojaýyn şu öýde? Gelnejemmi, daýzammy ýa siz özüňizmi? Haýsy diýip aýt indi. Haýsymy diýip aýt indi. Haýsyňyz başlyk? Bir gezek bir maslahatlaşyp göreýin. Hawa. Birdenkä men diýsem bolsa berdäki näme sen men diýmediň diýip diýme. Ejem jogabyny berdi maslahatlaşyp göreýin diýdi. Bir el çarwalyň. Öýem aýtdy, aýtman aýtdy. Kim. Oglanlar, men size bir zat aýtdaýyn. Ozal Lukman Hekimiň bir aýtýan zady bar. Lukman Hekimiň. Adamzadyň ömrüni uzaldýan ýeke-täk derman ol hem bolsa şatlyk bilen gülküdir diýýär. Şatlyk bilen gülküdir diýýär. Ine, Norwegiýanyň, Şwesiýanyň alymlary şeýle belleýär. Üç minut gülmegiň özem ertir bilen turup 15 minut tiz zarýadka edeniňe barabardyr. Adam gülen wagtynda onuň gan aýlawlarynyň işleşi aktiwleşýär. Adam gülen wagtynda onuň kalbyndaky nejis pikirler dargap gitýär. Ine, hytaý alymy şeýle belleýär, Gülegen adam hiç wagtda bagrarysy keseline sezewar bolmaz diýýär. Ýaponiýanyň alymy şeýle belleýär, Şu gahar-gazap bilen şeýle döwlen ýumruk diýýär, ýüzüň gözläp gülüp duran adamyň depesinden inmez diýýär. Men-ä seni urjak bolýan, sen ýüzüň gözläp gülüp dur, nädip uraýyn men seni? Ura bilmez. Ura bilmez. Ata-babalarymyzda gülküli gül bitipdir diýýär. Gülküden gülüň ysy gelýär diýýär. Gülküden. Muhammet pygamberem bir obanyň içi bilen geçip barýarka bir öýde wakyr-wakyr gülşüp oturan ekenler. Şony görüp azajyk säginip durdy-da Muhammet, Beh, beýdip bir bende o dünýesini gazanyp otyr-ow diýdi. Adamlary güldürip şatlyk paýlabilseň, imana-da ýarty oglum. Ine, örän senem ömrüňde halka şatlyk paýlaýan adam. Menem şatlyk paýlaýan. Mydam oňa men şu halky ýylgyrdyp bilsem, meň azabym ýerine düşdi-ow diýýär. Halky güldürip bilsem. Sen-de meň yzymyzdan alyp barýan şägirdim et. Hawa, şol işleri. Gülki hemişe hemraň bolsun, ogul. Sag boluň. Onuň üçin näme, men sen üçinem bir pata berip, hawa, seň üçinem bir podarka berýän. Bu Nuh Nebiullah. Nuh. Aý Ramalat adada goýuň üzümi Smailyň şahyny goşugyň şahyny şo zatlary goýuň Birden nirä gitjek bolsaň bir ýerde tommuk bar öwlüýä bar diýip şoňa sygyra diýip durma şoňa zyýarat etdik. Şoňa zyýarat eder. Bolýa. Indi şu öýe gelip geldiňiz boldy şu öýe. Hemişe gelmeli ýeriňiz indi şu. Hawa. Hawa. Pyýadagan diýip bir ajaýyp satirigimiz bardy. Gum obasyna barypdyr. Dördöýli gum obasy. Myhman bolupdyr. Ol äpişeden seretdi, ol bir sakalyny topuň tüssesi ýaly edip biri, bir ýaşululaň biri, gelen motordan soraýar diýýär, Tapmadyňmy? Ýene-de tapmadyňmy? Şulaň tapmadymy, tapdymy näme-aý diýipdir-de öý eýesine. Aý, şu gelin edindi, gün ýaşap barýa. Indem nika gyýmaga-da molla tapylanok, mollalar gidipdir Alla gorra. Bar şoňa aýt, men özüm nika gyýbilýän diýdim diýýär. Geldi diýýär, gar eder bolup. Myhman jan, nika gyýbilýäňmi diýdi. Gaty bek gyýandyryn. O dünýe, bu dünýe. Başga bir dünýe bolsa-da aýrylyşmaýarlar diýdi. Ýöne bir oturgyja iki sany heleý köke salyp berjek bolmagyn, men nikahyma goýun alýandyryn diýdim diýýär. Wah, guzsy bilen bereýin diýdi diýýär. Şeýdärin, şeýdä ýogsam ýeke özüm mälär duraryn diýdi. Nika ömrümde gören zadym däldi. Bardym bir bilýänje dogalammy okadym weli, çiňňerilişip otyrlar diýýär adamlar gummulla. Aýna şular bileslerem ýok-la diýip, bula gulagyny nemerämi burnuma salybrak, burunlyk adam-da pyga tagan diýilýär. Pahyr. Bismillarrahmanirrahim. Beý, näme, dermanyň adyny sanaýyn-laý diýipdi. Bismillarrahmanirrahim. Sitremellezine pentalini sulfademezin. Tetretseknini dmitron. Onam gutardy diýýär. Öýde dört-bäş sany dermanyň adyny bilýäs diýýär. Şony ulanýan dermandan. Ondan burnuma salybrak maşynyň zapçasyna geçdim diýýär. Bismillarrahmanrahim. Gülşetellezine swejellezini tormoznaý kolodka. Eý bir bir çoluk bir luk gorup gözüme çiňňerilýär diýýär. Nebitdagda Mehaniň kömekçisi bolup işläp gaýdypdy-da diýýä, zapçasy bilýä diýýä. Şu doga okanok, şu zapças aýdýa diýip diýýä, çiňňerilýä diýýä. Satjak bolýa diýýä-dä meni. Şoňa seredibräk, Gülşetinlezin, swejellezin otur deýýus guzusy seňki diýip. Ýylgyraýt diýen eret. Ýöne guzusy gitdi diýýä-dä.